İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz şu günkü programmamıza. Ene biz geçen gepleşigimizde Ivram bilen Sara barada hem olaryň Hudaýy çağırşy barada gurrun edip geçipdik. Ýadyňyzda bolsa biz Ivramyň hem Saranyň olaryň Hudaýa bolan ynamy hem Hudaýa bolan tawilligi barada hem käbir ayetlara seredip geçdik. Hudaýy olary çağırdy. Ivram bolsa ýa Hudaýy çağıran badna ýoly düşdi diýip biz okapdyk. Indi şu günki gepleşigimizde men ýene-de Saranyň durmuşy barada hem Ivramyň durmuşy barada gurrunmyzy dowam etmekçi. Biz olaryň durmuşyny näýem köp zatlary öwrenip bilýäs. Men geçen gepleşigimizde sizi bir ayet bilen galdyrypdym. Ol aýadam Dawud paçanyň Hudaýa eden, ýürekden eden dilegidi. Men siz şu aýady ýatlap öz durmuşuňyzda şu geçen hepde ulanansyňyz diýip men umyt edýän. Täze bu gaty güýçli aýat. Ýadyňyzda bolsa şu aýatda Dawud paça diýdi, men Hudaý men ýüregimi barla, ýüregimne barlady bil. Hemem eger ýüregimne erwetlik bolsa meni dogry ýola sal diýip Hudaýa şeýle dilek edipdi. Men hem şu aýaty köplenç öz durmuşymda, günnelik durmuşymda hem ýerden şu günü täze günü başlamak hem şu aýaty dilek edýän. Täze biz kalbymyzda hem garaňkylyk bolup bilýär. Biz Hudaýa ynam etsek hem biziň kalbymyzda garaňkylyklar bolup bilýär. Men şoň üçin hem sizi şu aýaty hemişe dilek etmägi ruhlandyrýan. Indi biz şu günkü gepleşigimizde aýtşym ýaly Sara hem Ivram barada ýene-de biz seredip geçer. Şu günkü geçen gepleşikde biz olaň ynam barada seredip geçdik. Bugün bolsa hem Saranyň owdullygy barada. Hem Ivramyň hem Hudaýa ynamsızlygy barada, gynantagym şu barada biz käbir aýatlara seredip geçer. Ene biz geçen gepleşikde diýdik olur Kengana tarap ýoly düşdüler 10-njy babda we olar Kengana geldiler diýip şeýle tamamlapdyk. Bugün men ýene-de şol 10-njy babda ýöne 10-njy gelip çykyş kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy aýatyndan men başlamakçy. Ýa bärde olar Kengana gelenden soň Kengan ýurdunda açlyk başlandy. Şoň üçin bular ýa Misre gitmeli boldy. Misre ýa şu ýerde golaýda bolan ýurt ol. Olarda hemişe Misr baý ýurt bolan soň olarda hemişe imet ady harit bolan. Siz bilýäňiz, o ýerde Nil derýasy ýa geçip otyr. Mudama olarda hemişe suwdat bolup hemişe bularda hasyl bolan. Şoň üçin indi Sara bilen Ivram şu ýere gidip otyr. 10-njy aýatda şeýle diýär. Kenganda gadaply açlyk başlandy. Şoňa görä Misrde gelmişik bolup ýaşamak üçin Ivram Misre gitdi. Olar Misre golaýlaşanlaryna Ivram aýaly Saraya men seniň juda owadan aýaldyňy bilýärin. Misrliler seni görüp bu onuň aýaly diýerler. Onsoň olar meni öldürürler. Seni bolsa diýir galdyrarlar. Olaryň sen üçin maňa ýagşylyk ederleri we seniň üstüň bilen meniň janymyň halas bolar ýaly. Sen olary men onuň aýal dogany diýdi. Ivram Misre gelende Misrliler Saranyň juda owadanlygyny gördüler. Sarany gören Firavnyň köşk emeldarlary Firavna Saranyň gözelligini tarypladylar. Hatyn köşke akidildi. Saranyň hatyrasyna Firavun Ibrahima ýagşylyk etdi.
Ol Ivrama doğurlar, öküzler, eşekler, gulgırnaklar ve düyeler berdi. Reb Ivramın ayalı, Sara sebäpli, Firavun we onun köşkündäki adamlara ilhinç keteller bilen ejir çektirdi. Şonda Firavun Ivramı ýanyna çağırıp, "Meni nä güllere saldyň? Saranyň öz ayalyňdygyny näme üçin baňa aýtmadyň? Näme üçin sen ol meniň ayal doganym diýdiň? Men Sarany özüme ayallyga aldyma. Ynha seniň ayalyň onu aldy, gümüňi çekdi." Firavun Ivram barada öz adamlaryna buyruk berdi. Olar Ivramy ayaldyr bar emlägi bilen Misirden öz ýoluna ugratdylar. Ene bärde biz şu ayatlara seredemizde häzir nämeleri öwrenip geçýäs bärde. Yine de Ibrahim nähili öňkü bu ayatda biz Ivramyň hem Saranyň ynamy barada gurrun edik geçdik. Ol ömür bilmedik, görmedik nämälim ýurduna gitdi. Hudaý onu çağırdy. Olam eýem Hudaýa jogap berip göni ýoly düşdi. Indi bärde ýam ol ayaly Sara barada Hudaýa ynam edip bilenok. Sara 65 ýaşynda şu wagt. Olar häzir Misire gitdiler. O ýerde ýam Misir padşahy şu ýerde okuýşymy diýýärler, görüp otyr. Misir padşahy Sara ýam aşyk bolup otyr. 65 ýaşly ayal, gaty owadan ayal bolan. Ol bu padşahlaryň öňünde de hemme ýerde muň owadanlygy ýa meşhur, ma'lum bolan hemmelere şolaň döwründe. Ine şoň üçin bärde Ibrahim näme diýär biz 10-njy aýatda görüp otyr. Ýa Misirliler diýe seni görüp bu onuň aýaly diýerler. Soň olar meni öldürüp seni bolsa diýir galdyrarlar diýär. Şu ýerde men bir zady seniň ünsüňizi çekmek isleýän. Şol Misirlilerde misal üçin indi bärde Misir padşahy Saraň owadanlygyny görüp oňa aşyk bolup otyr. Olaň medeniýetine eýam. İlki bilen olar eger Ivram şu ýerde men Saranyň adamsy diýse, onu padşa öldürmeli bolýar. Diňe onu öldürenden soň padşa, Misir padşahy Sarany ayallyga alyp bilýär. Şoň üçin bärde men şu düşünýän Ivrama ol näme üçin şonu alady edip öz ayalyny goramak isleýär. Sebäp ol ayalyny şeýle güýçli söýýär. Şu Ivramyň misaly bizim üçin gaty gowy misal. Häzem bizim erkeklerimiz üçin şu gaty gowy misal. Sebäbi biz şu bärde görýäs ol ayalyny şeýle söýýänligi üçin bärde ayalyny goramaga ýol agtaryp otyr. Ýöne bir eden ýalňyşlygy ol Hudaýa ynam etmän. Eýem özi başga plan çözüp, plan tapyp başlady ol. Eger Hudaýa ynam edip, Hudaý men Sarany sen eliňe tapşyrýan, sen özüň gory diýen bolsa, Hudaý kömek eder doňa. Ýöne ol Hudaýdan gözüni aýyrdy. Ene soň netijesi näme boldy ýam? Garanqylyk onu aralaşdy. Şu garanqylyk barada men mezmurda bir size bir aýada okumak isleýän. Ene şonu şeýle diýär, mezmur aýatda biziň kalmyda garanqylyk alaşanna. Mezmur 138-12-de. Garanqylyk hem seniň üçin garanqy bolmaz diýär. Ene bärde Dawud padşah Hudaý barada aýdyp otyr. Biziň öňümizde şonu ýaly garanqylyk bar, şu wagt Ivramyň öňünde garanqylyk bar. Ol pikir edip otyr Misir padşahy o men ayalymy öldürer. Ýöne Dawud padşah bärde bizi uruklandyrýar. Mezmur 138-12-nji aýat. Garanqylyk hem seniň üçin garanqy bolmaz. Gaýtam giýje günnüz kimin ýagty bolar. Garanqylyk we ýagtylyk seniň üçin birdir diýär. Seret bärde Hudaýyň öňünde hiç ýyly garanqylyk ýok. Hemme zat Hudaýyň öňünde hemişe ýagty. Ene şonu bärde men ýa-ni aýdyşym ýaly Ibrahim'in ýagdaýyna biz düşünýäs. Ynamsızlygyny da düşünýäs. Indi men özüm ýene de pikir etip görýän. Eger men Ibrahim'in ýerine bolan bolsam şu ýerde. Misal üçin men diýen belki adamym öldürjek bolup otyrlar. Men nähili hereket ederdim? Men şol bir soru häzir sizdenem soraýan. Siz eger şu ýerde Ibrahim'in deregine bolan bolsaňyz nähili hereketederdiňiz? Siz Hudaýy ýürekden ynam edermidiňiz? Ýa-da size Hudaýa bolan şüphe, siziň hem kalbyňyzda Hudaýda şüphe bolarmy?
Ine şu yerde son yine näme bolýar berde. Ine geldiler Misir'e. Soňa menni Sara näme etdi? Edil Ibrahim'in aýdyşy ýaly yalan söýledi. Ol sebebi İbrahim ona diýdi sen maňa ben ayal dogonum diýip aýt. Ayalym diýme diýdi. Ýöne berde ni şolaň durmuşy bardy. Men adrak okap gördüm. Hakykatynda Sara eýem İbrahim'in kakasy, olaryň ikisiniň kakasy dogon bolan, olar garyndaş bolanlar. Ýöne ol hakykaty ol ayal, olar garyndaş bolan amasa şu wagt Sara onuň ayaldy. Bir adrak aydan sözüne bir adrak hakykat bardy, ýöne dolu hakykat däldi. Inni şu ýerde men ýene bir zada seniň ünsüňizi çekmek isleýän, bärde näme ýalňyşlyk etdi Ibrahim. Men ýene şoňa seret geçmek isleýän. Ol bärde Sara bilen Misir padşahyna günah etdirdi. Näme üçin? Sebäbi olary hakykaty aýtmady. Şoň üçin hem olary günah etdirdi. Ýöne men sizi bärde bir zada ünsüňizi çekmek isleýän. Hemişe hakykat diýenýär. Men näme üçin şeýle diýär? Ene biz mysal üçin gördük şu wagt käbir aýatlara seredip geçdigine bärde. Soňunda hakykat diýeňdi diýär. Näme üçin? Firavun padşahyna 20-nji aýada seretdik biz. Näme diýär? Firavun Ibrahim barada öz adamlaryna buyruk berdi. Olar Ibrahimy ayaldyr bar emlägi bilen Misirden öz ýoluna uğratdylar diýär. Hudaýyň hakykaty ýeňni soňlugy bilen eýem Reb Misir padşahyna görnüp oňa näme etdi? Oň eýem her ýyly maşgalasyny köşkündäki adamlaryň hemmesini elhinç keseller bilen ejir çektirdi. Ene şondan eýem Misir padşahy bilip otýar. Bu Ibrahim meni yalan sözläpdir. Sebäbi Hudaý ol Sarany ayallyga aldy. Hudaý bolsa eýem şoň üçin oň tutuş padşalygyna maşgalasyna ejir çektirip otýar. Nähili gudrat berdi oýlanyp görüň. Hudaýyň garşyna giden adam hem Hudaýyň planyna garşy giden adam hiç haçan ýeňmeýär. Hemişe hakykat ýeňýär. Sebäbi ene biz pikir etýäs belkisinem şu wagt öz durmuşyňyzda käbir kynçylyklar bardyr. Ýa-da öz kalbyňyzda şu wagt Hudaýdan bir zada siz gidläp oturansyňyz. Oňa açaçan aýdan aýdyp bilýän näsiňiz. We siz eýem pikir etýärsiňiz bu hiç kim muny bilenok, Hudaýam görmeýär, Hudaýam bilmeýär. Ýöne bu hakykat däl. Men näme üçin şeýle diýen? Men ýene size şu wagt bir aýat okamak isleýän, paýlaşmak isleýän. Ene mysal üçin bärde Yevreýler kitabynyň 4-nji babynyň 13-nji aýatyny şeýle diýär. Hudaýdan gizlin hiç bir mahluk ýokdur diýär. Hudaýymyzyň gözleriniň öňünde ähli zat ýalaňaçym açykdyr. Ene bärde şu aýatdan görüşimiz ýaly hemme zat Hudaýyň gözüniň öňünde açyk. Biz hiç zat gizläp bilmeýäs. Kalbymyzda hatda iň çuňur kalbymyzda da biz hiç zat gizläp bilmeýäs. Hudaý görýär, biziň pikirlerimiz hem aňymyzdaky pikirlerimiz hiç bir söz aýtman hak Hudaý eýem bilip otýar. Ene bu Zebur 138-de hem şu aýdylýar. Biziň oturuşymyzy, turuşymyzy, pikirlerimizi, ýöreýişimizi, ýatyşymyzy hemme zadymyzy Hudaý bilýär diýär Dawud padşah. Ýöne men bir zada ýene de bir aýat siz bilen paýlaşmak isleýän. Hudaý bilýär şu kalbymyzda näme bardygyny. Ýöne biz eýem biz pesgurluk bilen şonu Hudaýa açyp, onu paýlaşyp, günäden bolsa Hudaýdan ötünç sorasak, Hudaý biziň günälerimizi geçýär. 2-nji Timoteus kitabynyň 2-nji babynyň 13-nji aýatyny şeýle diýär. Biz wepaly galmasak hem ol Hudaý wepaly bolar. Çünki ol özüni inkar etip bilmedi. Biz näçe bir wepa bolsak da Hudaý wepaly, näme üçin? Sebäbi ol öz häsiýetini inkar etip bilmeýär. Ene men şoň üçin hem sizi ýene de sizi uruklandyrmak isleýän Süleýmanyň tymsallarynyň üstü bilen hem 16-njy bab 9-njy aýat adam ýüregine niýet etýär, ýöne Hudaý siziň ädimiňizde hökm edýär. Ene şu aýatlary ýatlap goý siziň kalbyňyz uruklansyn. Hem men sizi indiki gepleşigimize çelli, hoş, sağ bolun. Sana tapşır